Salam aleýkum hormatly doganlar agalar dünýä türkmenlerine nähili gowmy ýagdaýlar saglykmy ine kimi tutup aldyk bärde maşallah wideolaryny izleýäs biz bärde tüweleme gaty söýýäs özüni men Owganystan türkmenlerinden Sultan Sanjar Güneş we Türkmenistanlardan hem köp gaty gowy görýänlerim bar Türkiýä hoş gelipsiň. Allah razy bolsun. Sag boluň. Eýwallah, eýwallah. Seni görenimize gaty şat doganjan. Menem gaty begendim. Öz türkmenlerimizden. Ýaňy aýdyşyň ýaly Dirişä Togrullam oýnaýan diýdi. Men gaty diýseň begendim. Öz türkmenlerimiz şular ýaly öz türkmen taryhymyzda oýnaýanlaryna. Minnetdar, minnetdar. Allajan mundan beýlägem diňe abraýyň belent bolsun. Şular ýaly gowy ýerlerde gowy toýly günlerde görüşip durarys agşam. Sag bol Allah razy bolsun. Eyvallah hoş geldik tekrar. Sag bol. Sag bol. Eyvallah. Eyvallah. Allah razı.